Salam ildeşler. Salam Abdurrahman, Umyda hanym, hoş geldiňiz. Hoş buldum Aziz Bey. Ildeşler sag boluň sizem. Hoş geldiňiz. Uzyn wagtdan soňra, bir ýyldan soňra ýene-de siziň bilen bir ara gelip söhbetdeşlik bolmak, pikirlerimizi aýtmak hemmesi geldi, miýesser boldy diýeýin. Hawa. Bu gün näme hakda gürrüň edeli, Umyda hanym? Tema. Aziz Bey, şu tema geçmeden öň menem örän şat tekrar siziň araňyzda bolmaga. Ýani bir ýyldan soňra tekrar araňyza geler diýip düşünmemişdim, ama geldim araňyzda ýene. Üstüne dewam edýän. Onuň üçin gaty sevinýän. Sag boluň. Sag boluň. Ýene bir gezek hoş geldiňiz. Ildeşler bu gün üýtgeşik bir temamyz bar. Temamyzyň ady Ogurlaryň uýkusyny näme gaçyrýar? Bugünkü temamyz. Diňläň, gyzykly boljakdyr. Pikirleriňizi, soraglaryňyzy ýazyp geçiň. Bu arada nämänem aýdaýyn, Sapar agadam işi bardy, biraz soňra gelip bilsem geljek diýdi. Häzirlikçe biz dowam etmekçi. Onda başlap bileris. Öňce hemişeki bolşy ýaly ses ýazgymyzy diňläli. Wideo ýazgymyzy. Ondan soň üstüne neme ederis? Pikirlerimizi aýdarys. Mhm. Sokak çetelerinin o yasa dışı ortak kasasıyla koca bir ülkenin Merkez Bankası arasında nasıl bir bağ olabilir sence? Yani ilk duyduğunda kulağa çok uçuk geliyor değil mi? Kesinlikle öyle. Bugün işte tam olarak bu sorunun peşinden gideceğiz. Sovyetler Birliği'nin o karanlık, gizli arşivlerine iniyoruz ve resmi devlet mekanizmalarıyla yeraltı suç dünyasının nasıl tek bir bedende, şey nasıl diyeyim, aynı zihniyette birleştiğini inceliyoruz. Evet, çok çarpıcı bir konu bu. Seni hemen şu an masamda duran görselle baş başa bırakayım. Düşünsene, açık renk bir arka plan üzerinde böyle koyu yeşil, eski usul çok ağır bir mühür duruyor. Üzerinde de İngilizce ibarelerle Exile Lab International yazıyor. Hı hı. O mühür kısmı çok etkileyici. Değil mi? Hemen altında Exile Lab arşivinden ve kurumsal hafıza birimi yazılı. En altta da o çok soğuk resmi ifade var. Arşiv sistemi. Tam bir soğuk savaş estetiği. Aynen öyle. İnsana gerçekten böyle üzeri mühürlü, çok gizli bir devlet kasasını açıyormuş hissi veriyor. İnceleyeceğimiz asıl kaynak da tam olarak bu arşivden çıkma. Sapar Ağa ve entelektüel asistanı Sultan Sancar tarafından kaleme alınmış son derece sarsıcı bir metin. Başlığı da çok iddialı zaten. Evet, hırsızların uykusunu ne kaçıracak? Yani niyetini baştan belli ediyor aslında. Amacımız yazarların bu perspektifinden post-Sovyet coğrafyasının o karanlık kurumsal soy kütüğünü çıkarmak ve tabii bildiğimizi sandığımız yapıların aslında arka planda nasıl tıkır tıkır işlediğini anlamak. Yalnız burada başlamadan önce altını çok ama çok kalın bir çizgiyle çizmemiz gereken bir nokta var. Tabii o uyarıyı yapmak şart. Çünkü önümüzdeki bu metin devletlerin kuruluşu, kurumsal hafızası ve işleyişi hakkında inanılmaz ağır, spesifik ve tartışmalı tarihsel iddialar barındırıyor. Hem de nasıl? Bizim buradaki işimiz bir yargıç cübbesi giymek falan değil veya siyasi bir taraf olmak da değil. Bu derinlikli analizimizde herhangi bir siyasi pozisyon almıyoruz. Bunu dinleyicimize net bir şekilde belirtelim. Kesinlikle. Biz sadece elçiyiz burada. Aynen öyle. Sadece bu kaynak materyalin sunduğu o inanılmaz düşündürücü tezi masaya yatırıyoruz. Yazarların ne demek istediğini senle birlikte anlamlandırmaya çalışacağız. Ortada gerçekten devasa ve çok karmaşık bir yapboz var çünkü. O halde bu yapbozun ilk parçasından başlayalım istersen. Benim gözlemlediğim kadarıyla yazarlar işin pratiğinden ziyade ilk başta kelimelerin dünyasına odaklanıyorlar. Yani çok ilginç bir temel atıyorlar. Evet, o dil meselesi metnin en vurucu yerlerinden biri. Devletin resmi bürokrasi diliyle mafyanın o sokak jargonu arasında kurdukları paralellik var ya, adeta bir şifre çözücü gibi çalışıyor metinde. Çünkü dillerin örtüşmesi aslında zihniyetlerin örtüşmesinin en net kanıtıdır. Yazarlar bizi devrim öncesi o karanlık yeraltı dünyasına götürüyor önce. Sistemin kurucularının o hapishane, sürgün ve gizlilik yıllarına. O hücrelerde yaratılan dil sonradan devletin dili oluyor değil mi? Aynen öyle. O sürgün yollarında konuşulan jargon, yıllar sonra koca bir imparatorluğun resmi bürokrasi dili haline geliyor. Şöyle düşün, devlet dilindeki o meşhur halk düşmanı kavramı var ya, Evet, herkesin korktuğu o meşhur etiket. Hah, işte o kavramın o dönemki yeraltı suç dünyasındaki tam karşılığı fare veya muhbir kelimesidir. İki kelimenin de yegane amacı, yapıya ihanet edeni insanlık onurundan soyutlamak, onu yok edilebilir, ezilebilir bir nesneye dönüştürmektir. İnanılmaz bir benzerlik gerçekten. Sadece isimler değişiyor ama işlev tamamen aynı kalıyor. Vardır. Bu troika, mafya yapılanmalarındaki Skotka dedikleri yani babalar konseyiyle birebir aynı mantıkta işler. Bir de ortak kasa meselesi vardı metinde. O da çok çarpıcıydı. Kesinlikle. Partinin o devasa, kimsenin hesap soramadığı gizli fonları da yeraltı dünyasının opşak yani ortak kasa sisteminin sadece takım elbise giymiş halidir diyor yazarlar. Yani bir infaz kararı ha o mafya konseyinden çıkmış, ha devletin troikasından. İkisinin de hukuki bir dayanağı yok aslında. Sadece gücü elinde tutanların aldığı keyfi bir karar var ortada. Aynen öyle. Gücün dili ikisinde de ortak. Ama şey, dil bir yere kadar sonuçta. Bu felsefenin ete kemiğe büründüğü böyle devasa ve korkunç bir makineye dönüştüğü o ilk an neresi sence? İşte sistemin adeta bir laboratuvar gibi test edildiği o yer, yazarların tabiriyle bu yapının rahmi, gulag kamplarıdır. Bulak. Sadece adını duymak bile üşütüyor insanı. İşin pratiğini görmek için 1931 ile 33 yılları arasına gitmemiz gerekiyor. Beyaz Deniz Baltık Kanalı inşasına bakmamız yetiyor aslında. O kanal inşası tam bir ölüm tuzağı değil miydi? Hem de ne ölüm tuzağı. Bu proje tüm o baskı ve köle gibi çalıştırma sistemi için dev bir prototipti. Ortadaki rakamlar aklın alabileceği türden değil gerçekten. 20 ay gibi bir süreden bahsediliyor metinde. Çok kısa bir süre. Evet, inanılmaz kısa bir sürede inşa ediliyor. Bu kanalda tam 170 bin mahkum çalıştırıldı. Resmi rakamlar 25 binden fazla insanın öldüğünü söylüyor. Ki bu sadece resmi rakam. Gerçekte kim bilir kaç katı. Tabii canım, tarihçiler bu rakamın gerçeği örtbas etmek için ne kadar düşük tutulduğunu çok iyi biliyor. Coğrafyayı bir gözünde canlandır istersen, kışın sıcaklık eksi 40 dereceye düşüyor. Eksi 40 derecede beton gibi donmuş bir toprak. Evet ve insanlar o donmuş toprağı kazmak için çoğu zaman çıplak ayakla, ellerinde derme çatma yetersiz aletlerle çalışmaya zorlanıyor. Çıplak ayakla, eksi 40 derecede. Korkunç bir şey. Böyle bir cehennemde sence bir mahkumun ortalama ömrü ne kadardır? Yani birkaç yıl falan dayanabiliyorlar mıydı acaba? Ne yılı? Sadece 2 ila 3 ay. Yeni mahkumlar getiriliyor, ölüyorlar ve ertesi gün yerine yenileri geliyor. Devamlı insan öğüten bir kıyma makinesi gibi düşün bunu. Eksi 40 derecede donmuş bir cehennemde ayakları parçalanan insanlar. İşin asıl o akıl almaz tuhaf tarafı ne biliyor musun? Dönemin belgelerine baktığımızda bunun bir vahşet değil, adeta toplumsal bir devrim mucizesi olarak pazarlandığını görüyoruz. Evet, o maskeleme kısmı çok çok ilginç. Yani psikolojideki o bilişsel çelişki, kognitif dissonance denen şey var ya, bu kavram bile duruma açıklamada yetersiz kalıyor açıkçası. Maxim Gorki gibi, Marina Tsvetayeva gibi o dönemin en büyük, en saygın entelektüelleri nasıl olur da böyle bir ölüm kampını kitaplarında överek göklere çıkarabilir aklım almıyor benim. Yazarların maske konseptiyle anlattığı şey tam da bu korkunç illüzyon işte. Suçun sıradanlaştırılması yetmezmiş gibi bir de halka bir kahramanlık destanı olarak pazarlanması gerekiyor. Yani insanları ezerken bir yandan da bunu erdem gibi satıyorlar. Aynen. Gorki gibi isimler bu kampları bir yeniden eğitim veya insanı çalışma yoluyla yeniden şekillendirme mucizesi olarak tanımlıyor kitaplarında. Hatta Stalin bizzat madalya falan veriyor galiba değil mi? Vermez mi? Stalin, bu binlerce insanın toplu mezarı olan kanala bizzat Lenin nişanı takdim ediyor. Ortada göz göre göre gayet sistematik bir şekilde işlenen kitlesel bir cinayet var. Ama toplumun gözüne bu ulaşılabilecek en yüksek ahlaki erdem olarak sokuluyor. Çok acayip. Ve bu sadece tek bir kanalla da sınırlı kalmıyor anladığım kadarıyla. Sistemin çalışabildiğini gördükleri anda bu modeli bir virüs gibi bütün coğrafyaya yayıyorlar öyle değil mi? Aynen öyle oluyor. Beyaz Deniz kanalı sadece vahşetin yapılabilirliğini, sınırlarını kanıtlayan bir denemeydi onlar için. Sonrasında edebiyatta o meşhur soğuk cehennem olarak bilinen Kolyama'yı kurdular. Orası çok daha soğuk galiba. Eksi 50 dereceyi gören bir yer Kolyama. İnsanların altın madenlerinde kelimenin tam anlamıyla köle olarak kullanıldığı, yıllık ölüm oranının %30'ları bulduğu bir ölüm kampı. %30 mu? Yani her 10 kişiden 3'ü o yıl içinde kesin ölüyor. Evet, garanti ölüm. Vorkuta'daki devasa kömür madenleri var sonra. Mahkumların kemikleri üzerine inşa edilen ve bugün bile dış dünyaya kapalı olan Norilsk şehri var mesela. Bir de şaraşkalar vardı onlar daha da absürt gelmişti bana okurken. Ah evet, şaraşka dedikleri yapılar tam bir ironi. Bunlar hapishane ile araştırma enstitüsünün birleştirilmiş hali aslında. Dünyaca ünlü uçak tasarımcısı Tupolev'i düşün. Evet, o büyük mühendis. Adam bir mahkum olarak o hapishane duvarları arasında devlet için son teknoloji uçak tasarlamaya devam ediyor zorla. Veya Konstantin Simonov var mitinde geçen. Onun hikayesi de tam bir dönüşüm hikayesiydi. Sıradan bir hırsızlık geçmişi varken bu sistemin içinde yavaş yavaş evrilip sosyalist emek kahramanı ünvanlı saygın bir devlet yazarına dönüşüyor. Bir hırsızdan devletin resmi yazarına. Evet, Simonov'un vakası aslında yeraltı suçlusuyla resmi devlet adamının aynı bedende nasıl var olabileceğinin en somut, en canlı sembolü bence. Yani devlet bir suç şebekesi gibi davranmaya başlayınca doğal olarak suçlular da devlet kademelerinde hızla yükseliyor. Sistemin kendi doğası bunu gerektiriyor galiba. Aynen, tencere yuvarlanıp kapağını buluyor bir nevi. Fakat insan şunu merak etmeden edemiyor. Tamam, kamplarda, tel örgüler ardında silah zoruyla bu düzeni kurmak nispeten kolay olabilir. Peki savaş patlak verip de normal hayatın o rutin dinamikleri tamamen çöktüğünde sence bu sistem nasıl bir reaksiyon gösterdi? İşte bu sorunun cevabı bizi 1941 ile 44 yılları arasındaki o meşhur Leningrad kuşatmasına götürüyor. O kuşatma gerçekten insanlık tarihinin en karanlık dönemlerinden biri. Kriz anları bir nevi turnusol kağıdı gibidir aslında. Aşırı baskı altında yüzeydeki o sahte boya dökülür ve alttaki gerçek kurallar, asıl yüzler ortaya çıkar. Ne oldu peki Leningrad'ın etrafı tamamen sarıldığında? Yaşananlar akıl alır gibi değil. Resmi kayıplar 630 bin kişi civarında gösterilse de şehirden tahliye edilen ve yolda soğuktan, açlıktan ölenleri de kattığımızda gerçek rakam 1,5 milyonun üzerine çıkıyor. 1,5 milyon sivil. Sadece bir şehirde. Durumun vahametini anlamak için erzak dağıtımına bakmalıyız. 1941 kışında o dondurucu Sibirya soğuğunda ağır bir fabrikada çalışan bir işçinin günlük ekmek istihkakı sence ne kadardı? Sadece 125 gram. 125 gram mı? Yani standart bir sandviç ekmeğinden bile daha az bir şeyden bahsediyoruz. Üstelik ağır sanayide donarak çalışan bir adamdan bahsediyoruz. Daha da kötüsü var ama bir çocuğun ya da çalışamayacak durumda olan yaşlı birinin günlük payı sadece ve sadece 31 gramdı. 31 gram mı? O nasıl bir miktar ya? Yani bir avuç içi bile etmez herhalde. Aynen öyle. Gözünün önüne getir, avucunun ortasında tamamen kaybolacak, ufalanmış bir avuç kırıntıdan bahsediyoruz. Ve sistem insanların bu kadarcık bir kaloriyle hayatta kalmasını bekledi. Buna yaşamak denemez ki zaten. Denemez tabii. Açlık öylesine akıl almaz, vahşi bir boyuta ulaştı ki sokaklarda cesetlerin yenildiği belgelenmiş 2000'den fazla yamyamlık vakası kayıtlara geçti o dönem. İnanılmaz tam anlamıyla yeryüzünde bir cehennem yaşanmış. Yani devlet mekanizmasının tamamen kilitlendiği, insanların artık sadece hayvani içgüdülere teslim olduğu bir ortam. Peki yazarların bahsettiği o devlet ve suçlu ittifakı bu kaosun içinde nasıl hayatta kalabildi? Çünkü devlet yok ortada. İşte sistemin en şeytani dehası tam da burada, bu boşlukta devreye giriyor. Şehir açlıktan kırılırken yeraltı suçluları o dönemki adıyla Blatniye dedikleri gruplar kontrolü yavaş yavaş tamamen ele alıyor. Krizi fırsata çeviriyorlar yani. Kesinlikle. Bodrum katları, hayatta kalan gizli gıda depolarını, yasa dışı o merdiven altı fırınları bu çeteler yönetmeye başlıyor. Tıpkı o gulag kamplarında gördüğümüz o opşak yani ortak kasa sistemini kuşatma altındaki bu koca şehre kuruyorlar. Ekmeği ve gıdayı tekerleştiriyorlar anladığım kadarıyla. Gıda, döviz, mücevher, antika artık hayatta kalmak için ne gerekiyorsa bu gizli kasada toplanıyor. Ama işin daha da ürkütücü yanı polisin tutumu. Polis ne yapıyor bu sırada? Çetelerle çatışmıyor mu? Ne çatışması? Otoriteyi sağlaması gereken kolluk kuvvetleri bu suçlularla savaşmak bir yana, kendi hayatta kalışlarını garantilemek için onlara katılıyor. Gizli anlaşmalar, ittifaklar yapıyorlar. Kuşatma kalkıp savaş bittiğinde ne oluyor biliyor musun? Cepheden dönen o sert, travmalı askerlerle bu karanlık suç şebekeleri birbirine kaynaşıyor. Yani suç ve devlet iç içe girerek yeni bir elit sınıf yaratıyor. Aynen. Leningrad'da yepyeni, kuralları kendi koyan bir hayatta kalma eliti oluşuyor. Dur, durumu doğru mu anlıyorum bir saniye? Koca bir şehir yok olma tehlikesiyle karşı karşıyayken suçlular sadece karanlıkta saklanıp hayatta kalmıyor. Hayır, tam aksine. Aksine devlet otoritelerinin doğrudan göz yummasıyla hatta bizzat ortaklığıyla gölge bir lojistik ve ekonomi ağını yönetiyorlar. Tam olarak bunu yapıyorlar. Yani o devasa kriz anında devlet otoritesinin yerini doğrudan yeraltının racona alıyor öyle mi? Kesinlikle olan şey bu. Ve bu öyle geçici bir kriz yönetimi falan da değildi. O kriz anında mecburen kurulan ittifak ilerleyen 10 yıllar boyunca evrim geçirerek sistemin tam merkezine oturdu. Geçici kalmadı yani. Nasıl evrildi peki yıllar içinde? Şöyle bir zaman çizelgesine bakalım istersen. 50'lerde Neva Nehri'nin altından gizli tüneller kazıp döviz ve batı malları, örneğin o meşhur kot pantolon kaçakçılığı yapan gruplar türedi. Bunlara fartovşçikler deniyordu. Kot pantolon mafyası diyebiliriz yani. Bir nevi evet, 60'lara geldiğimizde durum daha da kurumsallaştı ama. KGB'nin bu yeraltı dünyasıyla faydalı gördüğü operasyonlarda aktif işbirliği yaptığını, onları muhbir veya provokatör olarak kullandığını görüyoruz. Devletin istihbaratı mafyayla ortak iş yapıyor. Aynen. 70'lerde ise ülkenin bütün büyük limanları ve yabancıların kaldığı turistik otelleri tamamen artık bu çetelerin kontrolündeydi. Ve nihayet 80'lerde o son perde açıldı. 80'lerde ne oldu peki? Yeraltı figürleri, çete liderleri artık devletin resmi bürokrasisi, yani ülkeyi yöneten nomenklatürayla doğrudan masada oturan resmi iş ortakları haline geldi. Ya bunları dinlerken gerçekten insanın kanı donuyor. Milyonlarca ölüm, o sistematik işkence kampları, kuşatma altında yamyamlığa varan açlık krizleri ve tüm bunların üzerinde yükselen, bürokrasiyle iç içe geçmiş dev bir çete ağı. Evet, korkunç bir tablo. Bütün bir ülke, milyonlarca insan bu devasa suç şebekesinin içinde yaşadığını nasıl fark edemez? Yani dışarıya karşı bu korkunç yapı dünyaya karşı nasıl meşrulaştırılıyordu? İşte görmemelerinin sebebi tarihin gördüğü en kusursuz, en büyük maskenin yani Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Anayasası'nın arkasına saklanmalarıydı. Anayasa mı? Nasıl yani anayasa bunları nasıl gizleyebilir ki? Yaşanan bu sistemli vahşet, kağıt üzerinde olağanüstü bir yasallık kılıfıma sokulmuştu çünkü. Anayasa metnini bugün okusan gerçekten hayran kalırsın. Çok idealisttir. İnsan hakları falan. Tabii ama metin ile yaşanan gerçeklik arasındaki o devasa uçurum baş döndürücüdür. Mesela kağıt üzerinde der ki tüm güç emekçilerindir. Ama gerçekte kimin? Gerçekte ise güç sadece o kapalı kapılar ardındaki politbüronun tek elindedir. Kağıt üzerinde ifade özgürlüğü kesin garanti altındadır. Halbuki herkes izleniyor. Gerçekte sansür kurulları ve KGB her matbaada, her sokak başındadır. Anayasa mahkemelerin bağımsızlığını hararetle savunur, pratikte ise mahkemeler telefon hukuku dediğimiz çok karanlık bir sistemle çalışır. Telefon hukuku mu? O nasıl bir terimmiş öyle? Şöyle ki, bir hakim kararını vermeden önce kanunlara veya delillere bakmaz, partisinin merkez komitesinden gelecek o talimat telefonunu bekler. Yani kararı hakim değil, telefondaki o parti yetkilisi mi veriyor? Aynen öyle. Kararı telefondaki o isimsiz ses belirler. Ve anayasada çalışma hakkı kutsaldır yazar. Çok güzel duyuluyor değil mi? Evet, çok insani bir hak. Ama gerçekte bu kutsal hak, Seni Gulag'da eksi 40 derecede zorunlu köleliğe mahkum eden yasanın ta kendisidir. Ya bu bana şunu düşündürdü açıkçası. Bu böyle bir kundakçının senin evini cayır cayır ateşe verirken diğer eliyle yüzüne karşı son derece resmi mühürlü bir yangın güvenliği sertifikası uzatması gibi bir şey. Kesinlikle çok çok iyi bir benzetme. Yani maskenin işlenen o cinayetin kendisinden bile daha tehlikeli olmasının asıl sebebi bu derin vizyon manipülasyonu olmalı. Tam üstüne bastın. Yazarın suç dünyasında o meşhur kanuni hırsızı yani Vor Zakone ile Sovyet anayasasını karşılaştırdığı kırılma noktası da tam burası işte. Kanuni hırsız kavramı da başlı başına bir çelişki gerçi. 1917'den 53'e kadar iç savaş, kırmızı terör, Ukrayna'yı kırıp geçiren o meşhur Holodomor kıtlığı, büyük terör, dünya savaşı ve mecburi sürgünler. Saymakla bitmiyor ki. Toplam bilanço ne peki? Toplamda 110 milyon kurbandan bahsediyoruz. 110 milyon mu? Akıl alır gibi değil bu rakam. Ve yazarların metindeki en vurucu, en can yakıcı tespiti şu aslında, bu 110 milyon insanın maruz kaldığı her şey, istisnasız hepsi, o anayasanın resmi koruması altındaydı. Tamamen %100 yasaldı. Milyonlarca insanı yasal olarak ölüme gönderdiler yani. Evet, mafyanın raconu binlerce kişiyi etkiler, can yakar ama mafya en azından dürüsttür. Dürüst mü, mafya mı? Yani kendi içinde dürüsttür. Senden ne alacağını, sana ne kötülük yapacağını gizlemez. Ben mafyayım der. Diğer yandaysa 110 milyonu ezen o sözde halkın yasası var. Anladım yani niyetini gizlemiyor hırsız. Mafya tehlikelidir, evet. Ancak anayasal bir maske takmış devlet çok daha korkunçtur. Çünkü senden sadece gücüne boyun eğmeni beklemez, aynı zamanda sana yapılan o vahşi kötülüğün aslında en yüce iyilik olduğuna inanmanı da talep eder. İnsanın zihnindeki o ahlaki pusulayı, doğru yanlış algısını tamamen yok ediyor. Bu çok daha tehlikeli bir şey. Kesinlikle öyle. Yalnız burada seni durduracağım. Çünkü kafama takılan çok çok büyük bir soru var benim. Tabii nedir? Tamam, soğuk savaş dönemi, kapalı toplumlar, anayasal manipülasyonlar bunları çok iyi anladık. Fakat 90'larda o demir perde yıkıldığında, o devasa coğrafyada bağımsızlıklar birbiri ardına ilan edildiğinde biz her şeyin sıfırlandığını sanıyorduk. Herkes öyle sanıyordu. Kurumlar şeffaflaşıyor falan diyorduk. O korkunç devlet ve suç yapısı nasıl oldu da o büyük demokratikleşme dalgasından sağ çıkabildi o zaman? İşte her şeyin sıfırlandığı koskoca bir yanılsamadan, bir illüzyondan ibaretti. İşin en can alıcı o post-Sovyet coğrafyayı bugün bile kilitleyen sırrı tam da burada yatıyor. Neymiş o sır peki? Neden Rusya, Türkmenistan, Kazakistan, Özbekistan veya Belarus gibi ülkelerde Sovyetler dağıldıktan sonra bile bir türlü arındırma yapılamadı sence? Arındırmadan kastın lüstrasyon dediğimiz şey mi? Evet, tam olarak o. Lüstrasyon dediğimiz şey, yani eski rejimin karanlık isimlerinin, bürokratlarının tespit edilip devlet kademelerinden tamamen uzaklaştırılması ve o gizli polis arşivlerinin halka açılmasıdır. Doğu Avrupa ülkelerinde yaptılar bunu galiba. Yaptılar ama bu saydığım ülkelerde arşivler açılamadı. Çünkü o ülkelerin başına geçen, kürsülerde o yeni ve demokratik lider numarası yapanların tamamı zaten o eski sistemin doğrudan ürünleriydi, bizzat yöneticileriydi. Kendi iplerini çekemezlerdi yani. Aynen. Kendi geçmişlerini, suçlarını barındıran o dosyaları halka açmaları kelimenin tam anlamıyla siyasi bir intihar olurdu. Yani aslında vitrin değişti ama dükkanın içindeki tezgahtarlar hatta patronlar hep aynı kaldı diyorsun. Çok güzel özetledin. Peki 90'ların o vahşi özelleştirme dönemi var. Her şeyin satıldığı o kaos ortamı. Sistem nasıl bir format attı kendine o yıllarda? 90'larda daha önce birbirinden ayrıymış, farklıymış gibi duran üç farklı güç katmanı tek bir bedende, sarsılmaz bir ittifakta birleşti. Neydi bu üç katman? Birinci katman Gulak'tan miras kalan o yeraltı rajon kültürü. Yani sokaktaki o kaba sembolik güç. Silahlı adamlar yani. Evet, ikinci katman Leningrad kuşatmasından beri yavaş yavaş palazlanan devlet destekli o kara borsacı iş adamları. Yani yeni dönemin bankaları ve ekonomisi. Parayı tutanlar. Ve üçüncü katman. Üçüncü katman ise en önemlisi. KGB ve güvenlik bürokrasisi. Yani kurumsal kontrol ve devletin şiddet tekeli. Kas gücü, para ve yasal otorite. Üçü de birleşiyor. Bu üç yapı tek bir potada birleştiğinde yasa denilen şey vatandaşı koruyan bir kalkan olmaktan tamamen çıkarıldı. Artık gücü elinde tutanların rakiplerini yok etmek için, mal çökmek için kullandığı yasal bir silaha dönüştü. İnanılmaz gerçekten. Mafya yöntemleri tamamen yasallaşıyor bir nevi. Ve daha da önemlisi mafyadaki o opşak var ya bölüm başında konuştuğumuz yasa dışı ortak kasa mantığı, işte o kasa mantığı modern devletin makro ekonomisine uyarlandı. Nasıl uyarlandı ki koca ülke ekonomisine? Yazarların çok cesur iddialarına göre bugün o coğrafyadaki merkez bankaları ya da mesela Kazakistan'daki Samruk Kazina, Belarus'taki Belneftekim gibi devasa milyarlarca dolarlık devlet varlık fonları adeta bir avuç elitin yönettiği devasa ulusal bir mafya kasası gibi çalışıyor. Yani o fonlar aslında halkın parası değil, elitlerin ortak kasası konumunda. Yazarın tezi tam olarak bu. Yani bizler sabah uyanıp gazetelerde o ülkelerdeki devasa yolsuzluk skandallarını okuduğumuzda vah vah ne yazık ki sistem çökmüş, kurumlar liyakatsizleşmiş diye düşünürken çok büyük bir yanılgıya düşüyoruz o zaman. Hem de nasıl bir yanılgı? Yazarlar diyor ki bize ortada bozulan bir şey yok, tam aksine o sistem tam da tasarlandığı gibi tıkır kıkır işliyor. Doğru mu anlıyorum? Çok doğru bir yere parmak bastın. İşte bu metnin bence en can alıcı, en ufuk açıcı tespiti. Karşımızdaki manzara bizim anladığımız manada basit bir yolsuzluk olayı değil. Değil değil mi? Ne peki? Yolsuzluk dediğin şey dürüst ve normal işleyen bir düzenden geçici bir sapmadır. Arada bir olan bir çürümedir, vücuttaki bir hastalıktır. Ancak bu incelediğimiz modelde gasp etmek, kaynakları emmek ve sömürmek zaten normun, o kuralların ta kendisidir. Sistem bunun üzerine kurulu diyorsun. Kesinlikle. Şirketleşmiş bir mafya düşün. Bunlar sistem bozulduğu için yolsuzluk yapmıyorlar. O sistemin mimarisi, yapısı zaten o gaspı yasal yollarla yapmak, o ofşak dediğimiz ortak kasayı doldurmak için ta en baştan inşa edilmiş. Bu inanılmaz derecede karamsar, adeta böyle insanın üzerine tonlarca beton döken bir tablo gerçekten. Okurken de böyle hissetmiştim. Biraz öyle evet. Peki bu kapandan hiç mi çıkış yolu yok? Yani bu coğrafyada bağımsızlığını kazanan herkes bu çarkın bir parçası olmak zorunda mı kaldı? Yok mu bir istisnası? Şükürler olsun ki hayır. Herkes o tuzağa düşmedi. Yazarlar metnin sonunda Litvanya örneğini masaya koyarak aslında çok güçlü bir umut, ışığı, yaşanmış, kanıtlanmış bir çıkış yolu sunuyorlar bize. Litvanya neyi farklı yaptı ki diğerlerinden? Litvanya, o diğer post-Sovyet ülkelerinin göz göre göre düştüğü tuzağa düşmedi işte. Bağımsızlığını kazandığında ilk iş olarak her şeyden önce kurumsal hafızasını korumaya aldı. O en başta bahsettiğimiz arşivler meselesi galiba. Aynen o. Geri adım atmadan, korkmadan cesurca lüstrasyon yaptı. Yani eski rejimin o ajanlarını, o karanlık kalıntıların tamamını devlet sisteminden acımadan temizledi. Geçmişle yüzleşti yani. Evet, yasayı o elitlerin birbirini vurduğu bir silah olmaktan çıkarıp yeniden vatandaşın elindeki o güvenli kalkan haline getirdi. Ve en önemlisi o vizyon manipülasyonuna, tarihin yeniden yazılmasına izin vermedi. Diğerleri hafızayı silerken Litvanya tam tersini yaptı. Diğer ülkelerde hafıza silinip yasa bir silah haline gelirken ve o kanuni hırsız mantığı yeni bir normal gibi yutturulurken Litvanya o zehirli çarkı kırmayı başardı. O zaman yazarların başlıkta o en başta sorduğu soruya yani hırsızların uykusunu ne kaçıracak sorusuna geri dönüyoruz. Sence neden uyku metaforunu kullanmışlar özellikle? Çünkü uyku en temel anlamda kendini güvende hissetmektir. Eğer bir ülkede yasalar vatandaşın karşısındaysa, vatandaşın üzerine yürüyorsa, halk sadece korku içinde kalır ve o deliksiz, rahat bir uyku onlar için bir lükse dönüşür. Sürekli tedirginlik hali. Tabii. Sistemi kontrol eden elitler ise ellerindeki o yasal güce, o anayasal maskeye güvenerek gayet derin ve çok rahat bir uyku çekerler. Kimse onlara dokunamaz çünkü. Anladım. Hırsızlar rahat rahat uyuyor yani. Yazarların vermek istediği o temel mesaj şu, geçmişi eşeleyerek, o arşivleri açarak, bu karanlık yapıların arka planda nasıl çalıştığını analiz ederek ve en önemlisi unutmayı, o suskunluğu reddederek o elitlerin rahat uykusunu kaçıracağız. Hafızayı diri tutmak en büyük silah aslında. Kesinlikle. Bir toplumun edilgen, sessiz bir kurban olmaktan çıkıp, kendi kaderini kendi tayin eden aktif bir özneye dönüşmesi, işte o uyuşuk uyku halinin bittiği yerde o toplumsal uyanıklıkla başlar. Gerçekten çok çarpıcı. Düşünüyorum da Sibirya'nın o dondurucu karanlığında eksi 40 derecede atılan temellerden yola çıktık bugün senle. Evet, uzun bir yolculuk oldu. Kuşatma altındaki bir şehrin kan donduran kara borsasından geçtik. 90'ların o vahşi ittifaklarına ve nihayet günümüzün milyar dolarlık, trilyon dolarlık o dokunulmaz devlet fonlarına kadar uzanan akıl almaz bir yolculuk yaptık. Ve hepsi birbirine nasıl da bağlı değil mi? Kesinlikle. Suç ile devlet arasındaki bu girift, bu karmaşık dans bize tarihin sandığımızdan çok daha kırılgan olduğunu gösteriyor. Hafızanın ise hayatta kalmak için ne kadar hayati, ne kadar elzem olduğunu kanıtlıyor aslında. Tam olarak bunu kanıtlıyor. Bugün bir toplumun o yasal kılıfa sokulmuş devasa bir suç örgütü tarafından rehin alınmasını önleyen tek kalkanın o kurumsal hafıza olduğunu tüm çıplaklığıyla gördük senle. Peki ama hayatlarımızın tamamen dijitalleştiği, o bilgi kirliliğinin devasa boyutlara ulaştığı ve en kötüsü geçmişin tek bir tık ile silinip anında yeniden yazılabildiği şu modern dünyamızda sence ne durumdayız? Bu gerçekten üzerinde günlerce konuşulacak bir konu. Bizler, dinleyicilerimiz, hepimiz kendi kurumsal, toplumsal ve hatta dijital hafızamızı gerçekten koruyabiliyor muyuz? Yoksa geleceğin hırsızları bizim o dijital uyuşukluğumuzdan, o tatlı uykumuzdan çoktan faydalanıp tarihi baştan yazmaya başladı bile mi? Bu çok çok ağır soruyu sana bırakıyorum. Çok güçlü bir soru oldu bu. Evet, bence herkesin kendi hayatında bir düşünmesi gereken bir şey. Bir sonraki derinlikli analizimizde yepyeni kaynaklarla buluşana dek uyanık kalmayı, hafızana sahip çıkmayı sakın unutma. Görüşmek üzere. Ildeşler. Ses yazgyny diňledik, video yazgymyzy. Aýda maňa näme aklyma geldi bilýäňizmi? Şu İkinci Dünya urşy bar ha. İkinci Dünya Savaşy diýerler. Türkçede. Şu taýda näme? Gitler Yahudilere näme diýýär-de? Garşy millete garşy näme uruş yglan edýär. Şolary ýok etmeli, dünýä ýüzünden silmeli. Gereksiz bir näme diýen ýaly. Bilýändir her kim. O şonuň Ben sözün arasına gireyim. Gaty gowy zat aýtdyň. Şu Dünya Savaşynda ölüm kampyny bilýäs Gitleriň. Ýene Hawa. hazır ben bunu az diňledim. Kanım dondu. Hawa. Gaty gan dondurucu bir nemeler, açıklamalar. Bu zatları bizler ön bilmeyedik. Hazır eşitip gaty korkunç zatlar. Yani 110 milyon adam ölüpdür da Umyda hanım. Ama Kim? bu Git dövründen bunun yalı yani Hitler'in ölüm kamplarında bunun yalı bir nemeler bolmayan bu gaty korkunç. Hitler'e bizler her zaman Hitler'e kamplarında bir nehirle ölümlerini yani YouTube'da zaten izledik yani bunu ilk defa bunu dinleyen. Bir şurada Sapar ağa köp sağ olsun açacak. Sonra sizler gençler sağ olsun aydan. Gaty ulu işler alıp barýaňyz. Bu yapay zeka bilen gaty ulu demeler açıldı. Arşivler değil. Gaty ulu zatlar. Ben şurada özüm misal getiren bir yıl yoktum ben aranızda. Gaty köp geçmeler, gaty köp demeler bolup geçen. Bir yıl hemen izolasyanın içinde kaldım da. Hiçbir yerden haber alıp bilmeyen, hiçbir yerden haber yok. Neme. Dünyanın gelişmesinden habersız kaldım. Yine hazırında Türkmenistan'ı düşün yani. Dün çeken videomda hem ait geçtim. 30 yılından köpürak oldu da Türkmenistan'da. Çünkü bir izolasyanın içinde, vakuumun içinde yaşayan halk. Hiç satan haber. Yani katı korkunç bu. Hiç bilgi almadan, yani bir yılın içinde şunu yaşadıysan, yani Türkmenistan'ın halkını düşünüp bilmeyen, hiç zaten bilgisiz. Zatdan habarsyz. Ýene YouTube YouTube'da, Google'da bu zatlary ben köp araşdyryp näme etdim de ýöne bunuň ýaly açyklamalar, bunuň ýaly detaýlara girmesi ýok. Ýani kamp diýip ýazanymda Gitleriň kamp ölüm kamplaryny görkezýär. Ýöne bu kamp az aýda oturan kamplary ýani 110 milyon diýe gaty uly bir şunuň şu döwre gitsek 1917 bilen 1953 arasy diýe gaty uly näme bu rakam bu. Gaty gorkunç. Nähili edip hem özleri üçin bir kamp ýasaýarlar, şu kampda hem ýasaýan kampynda hem ölýärler adamlar sowukdan. Hmm. Nemede 5-10 esse köp da Gitleriň kampyndanam. Taýdaky neme edilmedik. Näme üçin gün ýüzüne çykarylanok diýlende-de ine şu taýda lýustrasiýa meselesi ýenem orta çykýar-da. Haçanda biz bu zulumy, bu imperiýanyň aşagynda bu zulumy gören halklar haçanda lýustrasiýany açyp taryh bilen ýüzleşende bu zatlar gün ýüzüne çykmaly-da. Bolmasa-da özi edip özüňe neme etdirýär-de. Bilmez ýalak edýärler, kökünden goparýarlar. Başlady ine ýapaý zeka, ýapaý zeka çykdy ine. Indi bularyň uýkusy gaçar indi. Gaçyp başlady. Hmm. Hakykatdan hem şeýle. Umyda hanym şunam goşup geçeýin ýapaý zeka diýdiň. Sapar aga menem sag bolsun aýtmak isleýän. Hakykatdan hem aslynda Sapar aganyň şu 6 ýyldan bäri aýdyp gelýän sözleri, aýdyp gelýän pikirleri ýöne muny yzygiderli edip, has çuňňur edip neme etýär-de, öňümize çykarýar. Bu dili, türkçe dili, orsça diýen ýalak bir ýadyrgaýanlar hem bar. Hawa, biz bunu geçen sanlarymyzda aýdyp geçdik. Bunu dürli-dürli dillerde etmekçi başaryp bildigimizden. O ikinji bir aýtjak zadym hem ýapaý zeka bilen degişli zat. Bu özi bolýar diýen nämä getirýärler-de, Sapar aganyň hem şikaýat edýän meselesi. Bu ýapaý zekada şeýle özi bolanok ýa-da aňsatjyk däl diýmek isleýän. 3-4 nemeden geçirip Hatda Sapar agaň özem aýdyp geçdi. Bilseň demek bolýar diýjek bolýan. Bilmeseň ýapaý zekany ulanyp bolanok. Şol sebäpli halkymyza-da hawa, dogrudyr. Izolýasiýanyň içinde galdyk. Menem şonuň içindedim. Hemmämizem şeýledik ýöne. Bu taýdan diňe bilgi bilen çykyp bolýar. Taryhymyzy öwrenip, şu zatlara göz ýetirip, düşündikçe, bildikçe Bundan çykyp bolýar. Diýelim. Dänim soň temamyza onda neme daýaly detaýlaryny ýaňky. Bir näme aýdyp aýdaýyn. Sag Aziz. Bir ýyl bundan öň, hatda bir ýyl däl, 2 ýyl bundan öň seni ekrana ben getirdim. Näme Hawa, hawa. Paretlendirdim seni. Hawa. Dogry, dogry. Hawa, ýöne gaty uly bir üstünlikleri näme diýsem, köp sag bol, men wideolaryňy köpüsini izledim. Ýani meniň ýoklugymam bildiren ýok. Sag boluň, sag boluň. Muhammedow ildeşimiz giden wagty, ýani alyp gaçdylar ony, giden ýok öz isleýi bilen, dogry. Ben nähili edip ekrana çykyp şunuň ýoklugyny bildirmeýän bolsam, senem meniň men giden wagty ekrana çykyp meniň ýoklugymy bildiren ýok. Şunuň üçin saňa köp sag bolsun, ýene ösüş bar sende. Ýani Türkmenistana häzirki döwründe şunuň ýaly ýaş ösüş, ýani ýaşlara ihtiýajy bar. Sag bolsun. Sag bolunlar. Sag boluň, sag boluň. Hawa, şo wagty meni çagyrmadyk bolsaňyz, menem belki gelmän bilerdim. O taýsam bar. Ikinji nemedem her bir adam özüni neme edip biler, gelişdirip biler. Hawa, hawa. Dogrulary aýtmana tebigy hakam bardyr. Menem öz hakymy ulanýan. Söz azatlygy. Bir neme däl, hawa, söz azatlygyny pikirimi aýdyp geçýän bunu. Ýalňyş bolsa ýalňyşyny, dogrusyny aýdyp bilerler. Hawa. Sag boluň size-de. Ýapaý zekanyň gelişmesi bilen hany göräýlik hany indi bu bu goşa dyrnak içindeki Türkmenistan hökümeti kimleri kowlajak, kimleri yzyndan kowlajak, bu ýapaý zekanyň yzyndan kowlajak indi bir görelim. Bilmedim. Hawa. Indi temamyza geçsek, temamyz gaty gyzykly aslynda. Ildeşler ne? Köp ildeşimiz, şu esasanam uly ýaşlylar, ýaşy uly bolanlar, sowetler döwründe ýaşanlar ýa-da dogulanlar diýelim. Häzirki ýaşlaram şu sözleri kän eşidýändir. Şolary sanap geçeýin soň. Bir-bir ýaňy aýdyp geçdi, ýene-de bildigimizden üstüni doldurarys. Ine, wor zakon diýip nemeler bar, sözler, obşak, ýa-da halk duşmany. Fara we muhbir nemesine manysyna gelýärdi ýa-da gulak, beýaz deňiz, Beloýe ozero diýen ýaly gaty kän nemeler bardyr, sözler bardyr. Bu sözleriň bilmedim, men-ä dogrusy diňe eşidýärdim manysyny bilemokdym. Ä bilsemem ýüzleý bilýärdim. Bu dereje çuňlugy çuň bilemokdym. Şu wagt göz ýetirdim-de. Ýani bu taýda diýmek isleýän zadym şu wagtky görýän Russiýa ýa-da Putin ýa-da beýleki nemämiz režimlerimiz awtokrat diýelim ýa-da şu esasy imperiýa diýip geçýär-de. Bu imperiýanyň bir başlangyjy bardy. Her bir nemäň başlangyjy bolşy ýaly. Ondan öňem bardyr elbetde. Ýöne 1917-den bäri başlap nähilek sistematik şekilde deňäp-deňäp üstünde näme eksperiment diýýärler rusçalap aýtsak, barlag işlerini geçirip deňäp görüp neme etýärler-de. 110 million adamy ýok edýärler. 110 million olam nämä geçenleri ýazga resmi nemelere geçenligi-de statistika geçenleri. Geçmediklerem bardyr. Ýagny bu imperiýanyň nähili dereje nemeligini göz ýetirsek bolýar-da. Birem başga tarapyndan üns çekeýin men bu nemäniň meseläniň. Ine Ýewropa ösen ýurtlar diýýäs, Ýewropa ýurtlary diýýäs, hä, uly-uly samolýot, maşyn ýa-da başga bir zatlar oýlap tapyp neme edýärler, dogrumy? Bizde näme üçin Orta Aziýada bardyr maşyn çykarýan fabrikalar bir sanak ýarym sanak ýöne Ýewropa ýaly uly uly nemeler ýok diýen sorag şu taýda neme etdi-de aklyma geldi. Sebäbi sistema ýok, sistema bolmasa o taýdan bir dogry neme zat edip bolanokda. Şu ýerde Aziz Bey sözüni böleýin, ýazyp aldym da bir. 1990 ve büyük birleşmenin noktasy diýýär. Aslynda bizler şu wagtlar çagadyk dogry, ben 10 ýaşlarymdaydym. Şu wagt Sowetler bölünen herkes sögünip ýagny Gorbaçowy näme etdiler şu wagtlary. Günälediler. Sowet bölündi 16 respublika näme edip. Şu wagt hemme sögündi, herkes garaşsyz ýagny demokratik ülke boljak diýip. Aslynda başlangyjy şu ýerde başlanan. 1990-njy ýyllarda başlanan eken. Şu zatlaryň başlangyjy ine aýrylandan soň ýaňy aýdyp geçdi şurada ýapay zekada Gazagystan, Türkmenistan, Özbegistan, Belarussiýa ýaly ülkeler aslynda häzirki duruma gelen ýagdaýy şu wagtlardan başlanan eken. Dogrymy? Hmm. Abdurrahman Bu tekstde Bir minut. Hä. Bu tekstde e, aýdylýan zat e, ondanam ir başlandy diýmek isleýär-de. E, iň başynda köneleri näme üçin häzir alyp gitdi bize? Rewolýusiýanyň başlanýan nemelerine, ýyllaryna alyp gitdi yza. Şol döwürden eýýäm bular banditler bilen ýene nämeler bilen merdiwen alty toparlar bilen neme edip, şol tarap, şol ýerden gelip çykany üçin şunuň ýaly bir sistema döredip berdiler. 91-de-de eýýäm munuň dowamy boldy. Munuň başlangyjy däl, dowamy boldy. Sebäbi başlangyjy bolan bolsady durduryp bolardy. O taýda başlangyjy däldi. Aslynda şol rewolýusiýa dönemindäki wor zakonlaryň ýönetýän nemesi-de, wagty-da. Wor zakony diýlen neme, abbrewiatura häzir gün häzirki güne çenli neme edilýändir, köp ulanylýandyr. Beýleki nemeleri bilem ýok, welaýatlary, zatlary, illeri. Ýöne Lebapda, esasanam Türkmenabatda diýeýin, öňki Çärjewde. Gaty kän ulanylýar şu söz. Her kim özüne bir neme diýýär, hany özenýär, şu sistema özenýär. Şol sistemanyň bir ýalňyş işleýändigine göz göz ýetirmän, gaýtam oňa özenip, menem şuň ýaly wor zakon diýen nemäni özüne bir gowy bir neme, mertebe ýaly görýär-de. Olam nirden gelýär? Balyk başyndan porsar diýlişi ýaly, ýokardan gelýär. Şol bir sistemany dowam etdirip gelýärler. Ýöne siziň häzir aýdyp geçeniňizi nemede üstüne goşaýyn. Ol e, başlangyjy däl, diňe bir dowamydy. Başlangyjy ta könelerden başlapdyr. Yok, büyük birleşme noktası diye. Ben bunu ne için aýtdym? Büyük birleşme noktası diye ýazyp goýdum bunu bilerek. Ee, ne häzirki bizleriň ýagdaýymyza gel, gelen e, nämeniň birleşme noktasy diýip düşünýän. O wagtlary ine demokratiýa dediler, aýryldylar 16 respublika, soň herkes aýry boldy. Ýöne häzir ne gören ýagdaýymyzy, ne gelen ýagdaýymyzy şu şu ýagdaýa geldik diýip e, şu manyny näme etdim sana. A, 91-den öň, 91-den öň häzirki döwletleriň ýagdaýyndan gowumydy? Ýok, gowy däldi. E, gowy däldi ýöne e, nähili desem Ay garaşsyz bolduk diýip sevindik. Ayrıldık, ayrıldılar. Herkes ayrı ayrı boldular. Ýöne daha beter günler yaşap başladyk. Yine açlık başladı. Hı hı. Un, ekmek, yine çörek, e, oturları, un, un yokluğu. E, gaty gün, e, bundan sonra ben çağa vaxtım birazcık yadıma düşdi de gaty gün günler geçirdik. Bundan sonra daha beter bolup başladı. Bundan ön e, yani proletariya всех стран присоединяйтесь dep hemmesi näme diýerdi komünist e, döwründe biraz yaşadım bilýän. Hı hı. Herkes sýezdler bolýardy, el çapyş, çarpyşyp näme edip e, ýaňa çörde bir aýdyp geçdi biraz e, näme edip. Sadece kagyzda e, döwlet üçin, halk döwlet üçin. E, yine döwlet halkın içinde näme edip geçýär, sadece kagyzda galýardy. Hmm. Serediň şu aýdanyňyza goşaýyn. Mhm. Aýdyp bolan bolsaňyz. Şu sebäpden hem Sowetler döwri 70 ýyldan uzak gidip bilmedi de. Bir sistemanyň çüýrükligini göz ýetirse bolýar şu taýda. Hawa, 1917-den başlady. Has öňem bardyr elbetde bu taýda temadan neme diýende 1917-de başlady. O ilk-ä uruş, urşa diýip adam iberýärler. O taýda ölýär adamlar. Ondan soňra gulaklara çekýärler. O taýda gereksiz bir neme üçin, proje üçin adamlar, halklary ýok edýärler. Näçe göçler edilýär-de Türkmenistandan Gazagystana, Gazagystandan Özbegistana, o taýdan bu taýa diýen ýaly nemeleri kökünden goparýarlar. Mhm. Bu ýaňky aýdan nemäňiz 91-den soň bularyň hemmesem neme? Näme diýe obložka diýilýär rusça. Daş değiştirýärler-de. Şekil değiştirýärler. Mhm. mhm. Belli bir giden ýerine çenli gidýärler, ondan soň şeklini değiştirýärler. Ak patyşadan başlaýar diýýär-de Sapar aga taryhdan näme diýdim. Ak patyşadan o ondan öňki gelýän türme sistemasy şu wagt Owdandepe dowam edip gelýär-de. Hytaýda Sowetler döwründe, garaşsyzlyk döwründe diýen ýaly. Aýdyberiň. Owadandepäniň hiç hazır şunu dinle otursak hiç geçik ýeri ýok. Owadandepe bu e, ikisem bir aýda oturan ýaly. Näme şekilleri üýtgeýär diýdigim şeýle türme üýtgeşikdir. Betony, kerpiçi başgadyr. Zdaniýa İçinde ýalandan adamlar bardyr, ýöne sistema üýtgemedikdir. Ama zdaniýa üýtgep bilýär, ýöne adamlar e, şu sistema aynı sistema. Hawa. Ondan öň beýle gylyçly zatly bolsalar, patyşa döwründe, ak patyşa döwründe. Ondan soň tüpeňli ýa-da awtomatly Sowetler döwründe. E, şu adam kostýum jalbarly diýelim. Gaty bir neme ýok, tapawut ýok bu taýda. Hmm. Nemesi üýtgetmedik de bu nemede bir mysal berýär-de. Şeýle bir bilgisayar diýär, kompýuter göz öňüňize getiriň diýär. Daşyny çalışýan ýöne içi işletme sistemasy şu öňki diýär-de. Şoň ýalak bir neme. Hmm. Hawa. Indi bu taýda kän nemeler aýdylyp geçildi. Bir neme mysal bermek isleýän-de. Men öň muny bir nemede diňläpdim, şu wagt ýadyma düşenok. Ee, öňki döwürlerde, orta asyrlarda. Gämide neme daşalýar eken-de. Bugdaý, arpa. Şo wagty nemeler girýär diýýär-de, ulakan syçanlar diýýär, fareler diýýär. Olar girip nemeleri iýer ekeni. Bugdaýlary iýer eken welin soň muňa çözüm hökmünde näme edipdirler adamlar? Pişikleri. Bir dört, dört-bäş sanak, ýok, dört-bäş sanak alakalary bir gözenegiň içine salyp, näçe günläp aç goýýarlar diýýär. Soň nemesden dolaýy açlykdan bir-birini iýýär. Iň soňunda birisi galýar diýýär. We o galany artyk diňe alaka bilen beslenýär. Galla zat iýenok. Bugdaý iýenok diýýär. Şolaram hawa, şolaram ýene gämiýe goýberýärlermiş. Gäminiň içinde diňe alakalary kowalap iýýärdi. Ýagny on alakanyň seniň bugdaýyňa zyýan bermesinden bir alakanyň bugdaýyňa zyýan bermesi gaty bir neme däl-de, tapawutly-da diýjek bolýan. Şeýdip, ýagny bu şu sistema meňzeýär aslynda. Ýagny bu sistemany biz imperiýany näme üçin erbet diýip aýdýarys? Hiç birisiniň soňy ýok. Hiç birisiniň soňy ýok. Ine, Saparmyratdan başlaly, yza gideli. Stalin ýa-da nämedi ady? Çekanyň nemesi, neme ýadymdan çykdy şu wagt. Öňki KGB dälde Çekany guran neme? Näme midi? Bilmedim. Umuman aýtsak şu wagt günümizde ne ministrleri basyp atyp, ha? Ortadan aýyryp Ýagny ýaňky ýaňy aýdyp geçdiňiz-ä. Bor zakon bolmak isleýände, ýöne şuňa göz ýetirip bilenok adamlar. Ýagny hukuk ýok ýerde sen bir gün gowy, ikinji gün güýçli, üçünji gün has güýçli, dördünji gün eýýäm ýaňky alakalar diýdim-ä, fareler. Şo mysaly-da. Bir-biriniň we şu wagt Russiýada-da şeýle dowam etýär. Russiýada-da şu wagt Putin ne öňe gidip bilýär, ne yza gidip bilýär diýip kän neme etdi-de, Sapar aga aýdyp geçdi. Dykanyp galdy diýýär. Sebäbi urşy gutarsa halky ortadan aýyrýar da öz imažy, beýik lider imažy ýykylýar. Öňe-de gidip bilenok. Hawa. Yani gaty nemeler barda. Yani bir yemek bolýar bu değil mi? Sistemin içinde bir birini yiyip yani bir yemek. Ine bolmalysy ýaly ýurtlarda saýlaw bilen gelip saýlaw bile gidilýändir, dogrumy? Bizde saýlaw bilen däl, ýani bu sistemalarda saýlaw bilen gelinenok. Ýani ýalandan saýlaw bar ýalak edilýär ýöne aýagyny köweläp gelýärler-de. Gidende-de gidiş sistemasy ýok. Aýagyny köweläp biri alsa. Hawa. Şoň ýalak bolmaly. Şu War zakon diýen kitaplar bizleriň öýümizden bolýardy-da. Meniň atamam biraz war zakondy. Öýe adamlar toplanardy. Hawa. Kitap köp bolar, şuň ýaly kitap. Menem çaga wagtym köp okýardym şu kitaplary. Şundanmy bilmeýän, ýagny War zakony kyzmen özüme. Položeniz öýe adamlar toplanyp şu razgorka diýerlerdi. Bardy şu hmm. men çaga wagtlarym döwrüm şu döwürlerde war zakon ýaman köpdi. Hmm. Bu taýda nämänem goşup geçmek isleýän ne Şol döwrüň psihologiýasyny ýaňky wideo ýazgymyzda aýdyp geçýärdi. Döwlet ýok bolmagyň eşiginde, ýagny ýurt ýa-da bir şäher diýýärdi. O wagtky psihologiýany göz öňüňize getiriň, açlyk diýýär. Uruş. Ýagny bularyň hemmesi ýoklukdan däl, ýagny onça adam köp iýer ýalak zat tapman ondan däl, sistemanyň ýoklugyndan şu wagtky biziň hem aýtmak isleýänimiz aslynda HSM habar hökmünde 6 ýyldan bäri aýtmak isleýän zadymyz bir sistema ýok. Sistema ýoklugy üçin owa adamlar ýagny bir sistema bolmasy üçin öňki döwürlerde kabile kabile bile neme ýaşapdyrlar, tire taýpa. Soň O şäherli ýerleşik nämä geçdikden soňra göçebe ýaşap, şe ýerleşige geçenden soň ekin ekýärler, maldarçylyk bilen meşgullanýarlar. Soň o taýda adam has köpelýär. Gereginden artyk neme edilýär. Soň şo taýda özünden özi tebigy bir şekilde birisi hasabyny ýöredýänçi bolýar. Statistika gelip çykma nemesi. Ýene birisi şu gallalar üýşüpdir. Hawa, adam köp, gyşa saklamaly. Ekin her wagt bolanok-a. Bunu depolama, ammarlarda saklama diýen ýaly şeýdip birgiden institutlar döreýär we günümizde şu wagt has tehnologik şekilde gelişen, ösen ýurtlar diýdigimiz şu institutlar senemesinde aýakda durýarlar-da. Institutlaryň arkasy bilen. Şu bizlerden Statistika. Bulam şuna getirýär ýani. Şu sistemanyň ýoklugy bilen institutlar ýok. Ee, Hmm. Yani Sapara näçe gezek aýdyp geçdi bu zatlary. Hawa, hawa, institutlar ýok. Institut Aslynda- diýende okuw jaýlar däl. Döwleti neme etýän institutlar, statistika bir institut. Başga-da kän sanap bileris. Aýdyberiň. Ya, bizlerin ýaňy aýdyp geçdim ya, asyl e, sistema ýok diýip näme etdik. Asyl bizlerin ana temamyz, temel temamyz sistemanyň ýoklugy. Yani 6 ýyldan bäri aýdyp geçeceğiz dedim. Şu ekrana çykyp şu gürrüň etmemin sebäbim hemme şu şu 6 ýylyň içindeki näme temamyz, genel temamyz sistemanyň ýoklugy, sistemanyň çürüklüği. Hawa. Hemme şu sistemanyň ýoklugyny. Soňra ýaňy e, näme edip näme dinledim ya yani konuşmanı, videonu. Şurada Mhm. 1917'den başlaya dedi. Şurada yine e, yadınız, yadınıza düşen bolsa birnäçe ýyl mundan öň Aç, Aç Açlyk diýen bir Kazakistan'ın bir filmini izledik. Hatta ekrandan izledik bunu. Hawa. Şunun üstüne nämeler alyp bardyk. E, 1931-1933. Şu döwürler şuna getirýär adamlaryň yani elinden e, kasp edip alyp mallaryny, buğdaylarını yani yiyecek zatlarını alıp adamları aç koyup şu wagtlar yani şu sistemanın e, nemesi de şu içinde şu zatlar. Çüýrükligini görkezýär-de şu taýda. Bolmasa Ya. Umyda hanym ondan öň Sowetlerden öň biziň türki milletlerimiz ýokdumy? Ondan öň ýaşamadykmy ýa? Bunu ýok ýaly edip görkezýär. Ondan öňem ýaşadyk, göçebe ýaşadyk. Şu film ya düşen bolsa benim şu bir azıcık neme bir nemesi var da atrifkası var yadımdan hiç çıkmaya. Adam e, neme kitap bir sany kitap dil e, harflar elipsi oluyor. Şunu alıp yaşırıyor mı? Saklaya. Yani Rus dilini öğreneceksiniz diye. Öz dilinizi yadınızdan çıkaryanız diye. Rus Hmm. dilini öğreneceksiniz. Hep şu, şu filmde e, alıp e, kaçırıp yaşıracak oluyor da şu kitabı. Çağlar nesli için. Şunu eline Hmm. çıkıyorlar. Bundan sonra diyor Rus dilini öğreneceksiniz diye. Yani şurada yine, e, zorla yani bir yine Türkü devletler dedim. Türkü Kazakistan da Türkü Kazaklar da Türkü Tamam. devletler. Var yine öz dilimizi yadımızdan çıkar. Öz dilini yadından çıkarmak, tarihi yadından çıkarmak ne demek? Yani sistemin yani bu sistem e, birbirinden çürütüp çürütmek demek yani çürük sistem demek. Yani Tamam. şu bu sebepten e, her yerine bu dur duruma yaşayasın arxivler yani arxivler ait geçti. Arxivler yaptık. Arxivleri açmayalar. Lüstrasiya hükmen geçirme. Lüstrasiyada ne için korkuyorlar? Çünkü tarihine gitmek zorunda kalıyor. Tarihini Hmm. öğren. Ya bunu Kazakistan etti. Yadınıza düşense şu yine şu dokumental filmleri çıkarıyorlar. Arxivini açtırıyorlar. Arxiv yani e, tarihine gidiyorlar. Bunu e, nemeler bilim adamları var. Yine bizde varmış zatlar yok. Hmm. Şu aýdanyňyza menem goşaýyn Umyda hanym. Ýene dil meselesine aýdyp geçdiňiz. Şu dilleri ýok etme sebäbi bu imperiýanyň bilinçli bir edýän hereketi. Tamam, Böyle tamam. keyfine göre eden bir nemesi däl. Sistematik şekilde edilýän zat. Tamam. Sebäbi taryhyny unuttursa neme diýerler de. Yani Tarih katı önemli. Dil tarih. hawa köküni unutýar millet. Köküni unudandan soň bir öz nemesini ýitirýär de, öz baştaklygyny. Dil neme de gaty önemli. Edil şu wagt bir meňzetme getirjekdim, dogrymy dälmi bilmedim. Käbir haýwanlar eldekileşdirilýär, şoň nemesinde neme edilýär de. Käbir duýgulary, nemeler unutulýar welin soň. Ýolbarslar bardyr esasan Arap ülkelerinde. Çagalykdan alyp öýdekileşdirýärler soň. Edil pişik ýalak bir neme öwürýärler-de. Taryhyňy unutmak diýmek şoňa meňzeş bir neme-dä, sen kimligiňi unutýaň, nirden geldiň. Özlügiňi unutýaň. Özlügiňi unutýaň, hawa. Nädip ýaşapdyr, ol kültür bilen geçýär-ä biziň. Indi bärsi temadan çykdym men biraz. Ýok, Kültür bilen sosialleşmek, ara gelmek, iň bärkisi toýda, märekede, sadakalarda, biri ýogalanda, nemedende bir ara gelinip neme edilýär-de. We Sapar aga esasanam öwlüýalar diýip aýdyp geçýär. Gonamçylyklar, mazarlar. Şolary näme üçin ýok edýärler? O hakda-da ýakynda temamyz geljekdir. Nemediň. Ildeşler. Ikinji aýtjak zadym näme diýdiň, ýam-ýamlyk meselesini aýdyp geçmek isleýän. Bakyň, şol sistemanyň üýtgemeligini, üýtgeýän däldigini şu wagtky Russiýanyň, şo wagtky gyzyl terror, ýagny Sowetler Birligi, ondan öňki rus patyşaň hiç üýtgemedigini açyk görkezýän bir mysal bar. Belki ýakyndan izleýän bolsaňyz. Ine şu wagt Ukraina-Russiýa urşy gidip dur welin, haýsy şäherinde diýdi, ýene-de neme etmedim şu wagt. Rus esgerleriniň arasynda ýam-ýamlyk nemesi resmi raporlara geçdi. Rapor edildi. Şo taýda gazetejiler nemeler tarapyndan baş beýleki ýurt. Rus nemeleriň içinde şo öz aralarynda ýa-da ölen jesetleri iýip açlykdan aňardan yzyndan neme gelenok. Ýa-da Ukraina dronlary bilen logistikleri kesýär. Ok, däri, iýmit. Sen urşuň içindekäň nemedem gelmeli arkadan. Ok gelmeli, däri gelmeli, hä? Kömek gelmeli, iýip-içgi gelmeli diýen ýaly. Şolar ýok. Hem dronlar urýar, asyl ýogam, ýetişdiribem bilenok. Sistemanyň ýoklugyny, üýtgemänligini şo taýda görüpsek bolýar. Ýagny günümizde 2026-njy, 25-nji ýylda raporlara geçdi. Ýam-ýamlyk hälä rus esgerleriniň arasynda. Hemmesi däl elbetde. Ýöne atlary, familiýalary bilen içinde nemeler geçdi. Şonam aýdyp geçeýin diýdim. Bak bu Leningrad kuşatmasynda e, aýdyp geçdi ýaňa Leningrad kuşatmasynda şuň ýaly ýam-ýamlyk bolan. Yani lüdeýetstwo. Başda haýwanlary, syçanlary, ýagny e, Näme tapsalar iýip. It, pişik, guş näme tapsalar iýip, soňunda olaram gutaransoň, soň e, adamlara geçip başlaýan, çagalaryny iýip başlapdylar. Leningrad kuşatmasy. Men muny bilerek, bilerek edýärler. Hazir men ine aýdyp geçdim, men ondan habarym ýok, men eşitmedim muny. Hmm. Korkunç. Korkunç. Bular e, nähili zatlar ýaşaýar bilmeýän. Oba. Şu taýda sistemanyň nemelerini aýdyp geçýär ýaňam ýenedem bir nemesi. E, esasanam şu öňki ogrular, öňki ýer altyndaky dünýäsinde o suç neme diýen ýalak adam gaçyrma, adam öldürme diýen ýalak nemeler. Üstesine uruşdan soňra dolanyp gelen esgerler bar. O esgerler nemeden geçmeli? Hastanelerden geçip, bolnisalardan geçip, e, psihiki ýagdaýlary neme edilmeli? Käbirlere hawa, neme goýulmaly? Uruşda sen näçe sany adam öldürýäň, ýagny adam öldüren wagtyň jesetleri görýäň, ol psihologik adama täsiri bar-da. Şolar, şo zatlar häzirem uruşdan gelenleri şu wagtam edilenok, ondan öňem edilmedik. Şolaram şu nemeler bilen kim güýçli bolsa orman kanunlary diýýär-de. Şolar bilen garyşyp, hawa, belli nemeleri neme edip, meselem, ekmek, fyryn diýdi, antika diýdi, altyn, kümüş diýen ýalyk nemeleri. Sistema ýok bolsa, şo otomatik, awtomatiçeski şekilde neme döreýär-de, şeýle bir örgütlenme nemeler döreýär. Öz aralarynda örgütlenip. Şu wagt günümizde nemeler bolup ýör? Prezident, ministr, oligarh diýdi. Hawa, iş adamlary diýen ýaly. Sapar agaň diýişi ýaly, öňki bazarkomlar, bazarçylar şu wagt millioner bolup ýörler, ýurdy sorap ýörler diýen ýaly. Ýani bulam bir tarapdan elbetde boşluk barsa neme kabul etmeýär-de. Howa çyksa suw girýär, suw çyksa howa girýär diýen ýaly. Neme bolýar. Boşluga ýerleşýärler. Eger şo taýlaryny düzeltmeseň. Ýagny diýjek bolýanym şu wagt şo wagt halkyň neme etmedigi, bolmasa şo wagty hem ruslaryň hem beýleki türki ýurtlaryň biziň içimizdede şu zatlara düşünýän, gözi ýetirýän, bolmasa bolmaýanlygyny bilýän adamlar bolandyr-a. Hiç bolmady diýmek ýalňyş bolar. Şo taýda neme etmeli-de, ýagny halkyňam şu zatlara Hem göz ýetirmesi hemem geleňsizlik meselesi bar. Şurada benim näme aýtjak ýeralty bankaçylar da ýaňky seniň aýdanyň ene bazarkomlar dediň näme ministr boldy dediň ene bärde mine häzir mine ýeralty walýutçyklar bar bizlerde ene bilýäňiz. Hmm. Merdiven altı diyelim. Merdiven altı walýutçyklar bar. Bazarda walýuta satýarlar. Iki kursly ýurtda hawa. Hawa. Ine şu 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 şuradan gelýär şu zatlar. Hawa, gündelik biziň ýaşaýyş durmuşymyzdan mysallar welin neme sebäbini bilmesek nemedemzok-da. Göz ýetirip bilemzok. O bir tarapdan ýaňy aýdyp geçdiňiz, birin bir ýylda şeýle wakuumyň içinde gynaldym diýip, dogry. Erbet, 30 ýylda bolmak gaty neme, kyn, ýöne soňunyň faturasyny, ajysyny ýene biz çekýäs halk hökmünde. Hawa. Öňem aýdyp geçdim. Şu zatlary öňem aýdyp geçendim. Häzirine Türkmenistan halky çagalar gaty jahil, ýagny okuwlarda bilim berilmeýär. Indi sen hazir şu çagalar bilen birinjiden men ine biraz duýgusalygam goşaýyn şöyle. Ýagny çagalar enesiz, atasyz, maşgala söýgüsiz ulalýarlar. Ýagny söýgi ene ene ata söýgüsini, maşgala söýgüsini, ýagny maşgala ortamyny görmeýän çaga nähili bolýar? Sen hazir nämeler diýes? Ine Owadan depede biziň İranly türkmen türkmenleriň aýdyp geçdi Owadan depede başyndan geçirenlerini. Şurada hmm. nähili gara giyimli adamlar gelip nähili edip e, adamlar gynalar. Ular kim kim bolýarlar? Yetim çagalar. Yetim. Yani duygusuz hmm. duygusuz insanlar bolýar. Ee, ine şu häzir ine bizlerin türkmen e, duygusuz insanlar nähili bolýar? Yani mehrsiz. Hiç kime e, bir näme yok. Mehr bermeýär. Çünki onlar söýgi görmeden ulalan insanlar. Doğru Ine häzir indi Türkmen Türkmenistan mysal getirýän häzirki ýagdaýynda ne çagalar duýgusyz ulalýarlar. Ene-atasynyň söýgüsine, maşgala ortamynda ulalmaýar, bilmeýärler. Bu indi Türkmenistanyň gelejegini bir 30 ýyl bunun öňüni düşünip görüp görjek bol. Nähili bolar Türkmenistanyň ýagdaýy? Hani hmm. okuw bilim söýgi ýok, mähir ýok. Nähili görýäň sen Türkmenistan 30 ýyl bunu men sadece bir kısa bir e, nem aldym 30 ýyllyk aldym. 30 ýylda nähili boljak Türkmenistan ýagdaý hazirki çaglarynda. Umyda hanym 30 ýylda Türkmenistanyň galyp galmajagyny edil neme edip bilemok. Göz ýetirip bilemok. Ýöne ýaňky aýdanyňyzadam pikirimi aýdaýyn. Ne e, neme diýýärler-dä? Adam öldürýän ýa-da ogurlyk edýän ýa-da başga böyle bir e, suç işleýän, ýagny kanuny bozýan adamlaryň asyl çagalygyna seredilende o gaty uly travmalar, travma diýende-de Hawa. Ejesi kakasy sögüpdir däl, travmanyň asyl nemesinem aýdyp geçeýin şu taýda. Gaty bir neme seniň ýaşaýşyňy, durmuşyňy etkileýän, eliň aýagyň titreýän şony nemedeniňde travma diýeňde şoň ýalak zat bolýar. Gorky, panik atak ýene näme diýen ýaly. Travmaly ýetişen çagalar esasan neme edýär-de şu ulalandan soň suça ýatgyn bolýar, zat bolýar. Ýagny kiçiklikde gowy çagalygyny ýaşap, enesiniň, atasynyň mährini alyp, gowy bir okuwa gidip, bilmedim, hünär öwrenip, elinde bir hünäri bolan adam näme üçin suç işlesin? Işini eder. Gowy görýän işleri, hobbilerini bilen neme eder, ondan soňra durmuşyny ýaşar. Bir zatlar öwrenler, özünde bir zatlar neme etmäne çalışar. E, çaga ýetişdirip geljek neme etmäge çalışar da özüne. Çagalaryna bir geljek goýmak islär. Hawa. Edil şoň ýalak bolmaly. Hakykatdan hem dogry aýtdyňyz da şu wagt. Yani enesi atasy bar, ýöne daşary ýurtda işleýär. E, enesi atasy ýok, Detdomda ýa-da ýetim ýetişi gaty bir tapawudy ýokmuka diýýän. Ýok. Diňe barlygyny bilýärler, onda-da siz kän nemelerde, zenan neme, Taga kanallarda-da gördük. Ýani kakasy, ejesi gelýär birin gyrada dur, ýagny uzakdan seredeňde bilip bolýar duýgusyz. Başga bir adam bilen nemeden ýalyk görünýär-de. Aýdyberiň. Şu ýerde ýene şu taryha gidelim azajyk şu ýanky tema gidelim ine rewolýusiýa döwründe şu açlyk ýa-da ýa Leningrad kuşatmasynda çagalaryň ýagny şu wagt şu döwründe ýetim galanlar köçede köp ine şu näme diýerler şu döwründe hazır dilenciler türkçesini aýdayım dilekçiler gaty köp bolan şu döwürde çagalar köçelerde. Şulary ine ýaňy adyny tap bilemizok. Eger ildeşler şurada adyny bilýän bolsaňyz ýazyň. Başdaky iň birinji KGB-şnik, ýagny adamyň ady. Şu kısa boýly adam bolmaly. Staliniň ýanyna giden az ady ýadyma düşen ýok. Ine şu şu çagalary toplap, çagalary toplap, öz şuň ýaly bir kiçi bir näme açyp, şu şu wagt ine şu çagalardan KGB-şnikler dörep başlaýar. Şulardan şundan beri dewam edip gelýär. Häzir ine ýetimhanalardan gelen ýetimhanalardan alyp çagalary ulaldyp döwlet bakýar diýerler-ä. Hmm. Döwlete işleýän adamlar şular, KGB-şnikler. Şu döwürde ine adamlary köçelerden toplap, e, çagalary toplap, enesiz atasy ýetim aç çagalary toplap, KGB-şni döwlet öz eline alyp, ýedirip, içirip, giydirip, bakyp KGB-şnik edip döreden nämeler şular. Hawa, hawa. Oňat aýdyp geçdiňiz. Duýgusyz adamlar şular. Hmm. Yani 30 ýyly gözüňiz öňüne getirjek boluň ildeşler, nähili bolar Türkmenistan? Bu duýgusyz adamlar bilen, mähirsiz. Hmm. Hut şol sebäpli ine Sapar aga sag bolsun, üns berýän bolsaňyz temalaryň içinde ilki meseläniň başlangyjyny Oba soň özüni, ondan soňunda-da çykyş ýoluny nemedik geçýändir. Köp wideolary şeýledir üns berýän bolsaňyz. Bizem indi soňragyna geliberdik diýeýin. Bu zatlardan hiçmi çykyş ýok diýen tarapyny gürrüň edeli. Oba ýörite şu taýda Litwaniýa örnegini berk geçdi-de. Ýagny şu Litwaniýada 15 respublikanyň içinde bir neme ýurtdy. Illýustrasiýa geçirdi. Öz nemesine, geleneklerine, kulturasyna gaýdyp neme edip arassalandy, sistemany arassalady we täze sistema gurup, şu wagt Ýewropanyň içinde bir neme ýurt. Özbaşdak bir ýurt. Öz özüne ýetýän. Gaty bir neme etmeýän, ady çykmasa-da Özüne ýetýän özbaşdak bir ýurt. Yani başga ýurtlara gidip bizleriňki ýalak işleme nemesi nälektdir bilmedim. Ee, umuman Litvan, Litvaniýa bar. Letoniýa bar, biram Estoniýa bar. Şu üç Baltik, Pribaltika ýurtlary lüstrasiýa geçirilen özbaşdaklygyna gowşan ýurtlar. Biziňem halk, diňe halk däl, diňe Türkmenistan däl. Orta Aziýa, Orta Aziýanyň Özbegistan, Gazagystan, Täjigistan, Gyrgyzystan, beýleki-de türki ýurtlary bardyr, Türküstan diýip atlandyrýan ýurtlarymyz. Lýustrasiýa geçirmän bu nemelerden çykyp bilenok. Geçen sanlarymyzda-da aýdyp geçdik. Sebäbi ýurda täzeden sistemany aýryp täze sistema gurmasaň taýdan neme edip bolanok, çykyp bolanok. Umyda hanym nämä geçeli biz? Bunda çykyş ýoly ýokmy? Näme edip bileris? Ýa-da ösen ýurtlar bilen deňeşdireli. Bizde bar. Ýa-da bizde ýok, olarda bar diýen ýaly nemelere geçelim. Näme diýýäňiz? Köp bolýar bundan. Ýöne birazjyk nähili desem, bu wakuumyň içinden çykmak gerek. Wakuumyň içinden çykmak gerek. Ösen döwletler dedim, bizler ine şu 15 respublikany alalım, şu şu döwürde çykan, ine Özbegistany mysal getirmek isleýän. Gaty ýakyn goňşy. Ýaňa başda gepleşigimiz başynda aýdyp geçdik, näme, sen aýtdyň Ýewropada nähili maşynlar, fabrikalar gurulýar, uly nämeler, mysal getirsek kompýuter, ýagny tehnologiýa ösüş bar, ýöne bizde ýok, mysal. Özbegistanda ýene maşyn fabrikalary bar, awtolar. Kiçi bir nämesini örneğini getirip aýtjak bolýan. Özleri fabrika özleriniň markasy bar, Özbegistan markalary. Ýene Damas diýýär, ýene ýene birnäçe markalary bar. Ýakyn goňşymyz, şuny azajyk bolsa hem bir ösüş bar. Ýöne bizden hem üçin. Hmm. O da bir sorag hawa. Ýöne olaram birazajyk gowy, käbir ýeri gowurak, käbir ýeri nemeräk. Ýagny men ýaňky aýdan nemem bizde näme üçin mühendis ýok diýip neme etdim-de, fabrikasy bar bolup biler. Belki düýbüni azajyk araşdyrsaň başga ýerden hem çykyp biler, bilmedim. Ýöne meniň aýtmak isledik zadym ýaňy bizde näme üçin adamlar gidip Türkiýede ýa-da başga ýerlerde Moskwada gar çistleýär, inşaatlarda, gurluşyklarda işläp ýa-da başga ýerlerde hyzmatda gara işlerde işleýär. Näme üçin samolýot öndürýän bir mühendis ýa-da bilmem bir maşyn fabrikasynyň nemesi, mimary ýa-da CEO-sy diýen ýalak nemeler ýok. Şol hakynda göz neme etdim. Şony göz öňüne tutdum. Hawa. Aslynda hemmesem içinde gaty bir nemeden ok. Yani Özbegistanda lüstrasiýa geçirilenok ýöne. Şu taýda özbeklerem işläp ýörler biziň ýalak. Onam aýtmak gerek. Hawa ýok, ben onu demän, sadece bir azajyk bolsa hem ösüş bar ýani goňşy, ýakyn goňşymyzda dedim. Hmm. Hem bunlar başarýar, bizimkiler başaranok. Biziňki iň erbedi, iň nemelisi. Has erbedi diýeýin. Onam geçen sanlarymyzda Merdan aga aýdyp geçipdimi? Kim aýdyp geçdi, ýadyma düşenok. Rus, Russiýa Gökdepe urşunda has neme gaýtawul beren güýçli gaýtawul Sapar aga aýdyp geçipdi. Kän ýitgi çekdirenligi üçin türkmenleri gaty nemede saklamaly diýen ýaly me neme ýöredipdirler-de syýasat, politika. Gorkuda saklamaly, değil mi? Hawa, hem gorkuda hem aşakda saklamasaň bular Halaýan dewam etdiler. Hawa, bular gaty neme çyksalar özgürlige çykan güni ýa-da türkmen ýurdunyň ýoklugyny bilen güni ýykyp täzeden ýurt gurýar diýen ýaly nemäni bilýän bolmaly bizden gowy. Aziz Bey 150 ýyl geçdi hala korkynyň astynda saklaýalar Türkmenistan halkyny. Hawa. Bolmasa Umyda hanym Türkmenistanda Hawa gaty garyp bir ýurdam däl-ä. Ýeriň alt aşagynda baýlyklar göz öňüne tutsagam. Hawa tebigat hökmünde-de dagy, daşy, suwy, çöli ýerinde. Halk az, ösüş ýok. Ýani nüfus köp köpelmeýär. Ýöne baýlygymyz sorak ýok ýaly ýa. Geldikmi? Ha, ildeşler. Ki bilen ötünç soraýas. Käbir näsazlyklardan sinemämiz gitdi. Janly ýaýynymyz gopdy diýeýin. Bagyşlarsyňyz. Biz dowam etdireli. Häzir baglandyk täzeden. Hawa, ilki bilen şu taýda Abdurrahman Bey sorag barmyka? Soraglaradan hem edeli, seredeli. Sorag berýänler, pikirini aýdýanlar bar Sorag bolsa. däl, esasan öz pikirlerini beýan edipdirler. Goldaw sözleri ýene näme? Sorag ýok häzirlikçe. Hmm. Bolýar onda Umyda hanym siz bilen dowam etdirip bileris. Aýdyberiň. Aziz Bey ben şu lüstrasiýa hakynda köp näme etjek bolýan. Bunlaryň iň uykusyny gaçyranam lüstrasiýa diýip düşünýän. Çünki bir näçe ýyl mundan öňem şu lýustrasiýa hakynda köp gürrüňler etdik. Lýustrasiýa hakynda gürrüňler etdik. Soňra bizlere şu oppozisioner diýenleri lýustrasiýa näme üçin gerek? Nämä gerek lýustrasiýa geçirmelimi? Hökmanmy? Lýustrasiýa demek, lýustrasiýa demek näme diýip köp soraglar sorady. Şular hakynda biraz gürrüň edeli. Näme üçin bular gorkuly nämesi bularyň? Rüýasy diýeyim. Lýustrasiýa. Düýşlerine girýän zat. Şu wagtda mine ýaňam şu nämede aýdyp geçdi, lýustrasiýa geçirilmeli. Geçirilne Litwada ýaňy lýustrasiýa geçip temizlenip, soň häzir nähili ösüşde. Ýöne biziňkiler ne galan postsowet döwletleri lýustrasiýa geçirilmäni üçin arhiwlaram açylmady. Ne häzirki gelen Aýdyberiň, aýdyberiň. Ha, şunu şu şu hakda senem öz düşünjeňi aýtsaň, lýustrasiýa hakynda. Bolýar. Lýustrasiýa öňem kän gaýtaladyk, ýene-de aýdaýyn. Ne, näme diýdik-ä? Gökdepeden bärini alsak, Gökdepe söweşinden soň Rus imperiýasy basyp alýar bizi. Öz sistemasyny ýerleşdirýär. Bu sistema şu Gökdepäni aýdyp bilýäs. Şu sistemadan çykanymyzy taryhy resmi bir nemesi ýok. Ýa-da çykdyk diýip aýdyp bilýän ýok şu wagta çenli. Biz çykmadyk. Diýmek bu dowam edýär diýmek. Dowam edýän bolsa sistema biziň sistemamyz däl. Başga biri sömürgeji bir neme. Pagta, bugdaý diýen ýaly nemeler üçin ýa-da nebit gazymyzy şu adam Russiýa gidip dur. Demek sömürgeji bir sistema gurupdyrlar. Bu sistema üýtgemese-de sen nähilek neme etseňem, hereket etseňem aňar tarapa kömek etýäň diýeýin. Imperiýa peýdasyna hereket etýäň-de. Ilki başy lýustrasiýadan başlamaly. Lýustrasiýa geçirilende şu sistema nähilek edilipdir, kim gurnapdyr diýen ýaly, ýa-da kimler hyzmat edýär şu wagt. Şu wagt halkyň bir ara gelip hakyny talap etmesi ýa-da neme etmesi mümkin däl-de. Şu lýustrasiýa geçirilmedigi üçin. O derrewjik adam arasyna gelip ne bizi urdular, ýençdiler diýip ýalandan aktiwist ýalak neme bolan bolup, halka garşy neme hökümete garşy bolan bolup derrewjik orta çykyp ünsi özlerine çekmek isläp şu şularyň hemmesi lýustrasiýanyň nemesinde geçirilmedigi sebäpli bolup geçýän ýagdaýlar. Lýustrasiýa geçirilende näme bolýar Umyda hanym? Şu adamlaryň atlary, familiýalary hemmesi ortaya çykýar. Şu wagt islänini, edenini edip ýörenler. Hiç bir jeza almajagyny neme edýärler? Hakykatdan hem näçe ýyldan bäri maşgala bolup, atasy, babasy diýen ýaly orsa hyzmat edip hiç bir jeza alman gelip durulan durum barda. Şu zady lýustrasiýa geçirilende tersine öwrülýär. Aýdyberiň. Sistema dewam edýär dedim, lýustrasiýa geçirilmedi. Şu nirden bilýäs? Ene taryhymyzy nirden bilip bolýar? Taryhymyzy gizlediler bizden. Mysal üçin, şu Xlab kanalyndan şu taryhy biraz näme etdim, diňledim. Nämede Tutma Serdar şu wagt ine Gül Güljemal han mysal üçin getireýin adlaryny ýazmaýyn. Şulary şu wagta çenli haly şu ine şu gurujy mejlisde şu Ne birnäçe bir, bir iki ýyl men içeri girmeden önce hem birazcık araştyrdım, öwrendim muny. Yani çykan soňam häzir şu yapay zekanyň e, Sapar aganyň bu girişimi bilen e, öwren yani aslynda e, nähili desem halka garşy işleýän yani bu e, Akpaşa tarafynda yani türkmen halkyna garşy işleýän adamlar aslynda Dykma Serdar diýerleri. Ama biz şu waka çenli geldik Güljahan han Güljemal han, Dykma Serdar halkyň ýany gahrymany diýip geldik. Hmm. Bundan, e, bundan soňra birazjyk e, näme gitsek Gaýgys Atabaýew. Begis Atabaýewiň eden işlerini hiç bir ýerde taryhda aýdylyp geçilmeýär. Bilmeýärdik bu waka çenli. Näme üçin bu zatlar ýerden? Ne? Sistemanyň üýtgemedigini görkezýär-de şu taýda. Aýdyp geçenleriňiziň hemmesi. Ýagny taryhymyzy sat gizlediler, dilimizi üýtgetdiler. Ýagny rus ýene e, mesela Türkmenistanyň köp ýerlerinde halaça rus diller, rus dilinde e, gürleşýärler. Çünki şu okullarda e, maşgalanyň içinde rus dilinden e, nämesi bar. Goşantlary bar. Rus, rusça güle. Ha biz bizde de bar. Bizde yok değil mi? Bizde de var. Rus goşantly. Hmm. Hem üçin etdiler bunu? Şu zatlary sistemany e, saklamak üçin. Gora, Neme goramak. diýerler-de. Bilinçiň altynda Russiýa, rus güýçli diýen nemäni sokýarlar. Hem dili bilen, hem nemesi bilen, imažy bilen. Hem siziň Sistemany. büyük birader diýip nemänem bilýän bolsaňyz George Orwell'in kitabynda da. Büyük 1984 diýmese eýýäm ula uly da. Sebäbi türkmeniň nemesini bilýärler, uluya hormat goýma däp-dessurynda barlygyny bilip, büyük birader diýýärler. Sebäbi büyük bolsa hä hormat goýmaly diýen ýaly. E, sorag soraman olaryň isledigi ýalak neme etmelerini isleýärler. E, ýaňky aýdyp geçen ýeriňizde şunam goşaýyn. Dikme serdarlar diýdiňizde. O geçen temalarymyzda kän gürrüňini etdik. Ildeşler gyzyklansaňyz yza gidip diňläp bilersiňiz. O Dykma serdary şo wagtky Rus nemesi gelip, bundan öň Rusa garşy urşup ýören Dykma serdary soň alyp özüne medal berip, gylyç berip, aýlyk berip, günlük berip, oglunam okuwa diýip alyp gidip Moskwada, Russiýada, Sankt-Peterburgda nirde bolsa zat edýärler. Hani ýesir hökmünde saklap, hawa, ýetişdirip neme etýärler-de, şeýdip türkmeni elde edýär, neme edýärler-de. Boýun egdirýärler diýeýin. Bolmasa diýä, hawa, bolmasa diýä, seniň bir hepde 10 gün bilmediň, bir iki aýam çydap bilme nemesi ýok, mümkinçiligi ýok. Çölüň içinde, yssy çölüň içinde. Ýoly bileňok, yzy bileňok. Sen tutup bileniňi, basyp bileniňi Gökdepe, diňe Gökdepeden ybarat däl, daş-töwereginde giden oba, oba kultura daşap biljek nemesi bar. Näçe ýyldan bäri kulturany dowam etdirip gelen, medeniýeti dowam etdirip gelen e, maşgala gurluşlary bar. Şolara nädip neme edersiň? Ýani her aw nemäni öz tazysy bilen awlanar diýen nemäni ugur alyp şeý diýerler. E şu dykma serdarlar neme etmedik bolan bolsaty, belki başgaragam bolup bilerdi taryh bilmedim. Ýani Rusuň o taýda neme doly ele geçirip bilme mümkinçiligi bolma nemesi ýok da. Ýagdaýy ýok da. Şonam goşaýyn diýdim. Taryhymyzy öwrenmek wajyp. Hawa, ildeşler. Bilmedim, e, köçä çykmaly wagtam gelip biler, bilmedim, ýöne esasy şu wagt esasy etmeli işimiz taryhy öwrenmeli. Käbir zatlara sorag berip, soragly neme etmeli. Ýani mundan öňki bilýän zatlarymyzyň hakykatdan hem şeýle bolup bolmadygyny bir gözden geçirmek neme dälmikä diýen. Gaýtam gowy bir häsiýet, gowy bir nemedir. Ýurt e, olaryň aýdyşyna görä neme etseň, hereket etseň hiç wagtam azatlyga çykyp bolanok. Buram özümizi gelişdirmeli. Şu wagt mümkinçilikler bar. Gaty uly mümkinçilikler bar. Gaty uly. İnanılmaz. Türklerin dediği gibi inanılmaz gaty e, gyzykly. Şu bir zady yani birinciden şunu aýdyp geçeýin. Bizleriň e, halkymyz yani bizleriň jemgyýet, bizleriň toplum sorak bermeyi bilmeýärler. Dogry sorak bermeyi bilmeýärler. Saparanyň aýdyşy ýaly. E, geçen men e, näme etdim? E, benim için bir destek gowy dileklerde bulunuň, mesaj ýazyň dedim. Yani e, e, kommentar ýazyň dedim. Bizim halkymyz dedi, e, ýaly näme ýaz, kommentar ýazma, ýazmaýa bilmeýär. Bizleriň halkymyz e, sorak soramaýan bilmeýär. Sorağı doğru soramağı bilmeýär. Şuna ýene GPT chat diye yapay zeka e, bir zatı Sorak ýazan wagtyňyz şu hemme zat ine bizler şu wagta çenli bilemedik. Daže Google-da, YouTube-da hem ýokdy şu zatlar. Ýagny şu Dykma Serdar ine Güljemal hany biz e, gahryman diýip bilýärdik şu wagta çenli. Ine 150 ýyldan bäri biz gahryman diýip bilýärdik bunlary. Hmm. Ýöne hazir ine ýapay zekanyň bu Sapar aganyň dogry sora soraklary bilen, düşünjeleri, fikirleri bilen ine ýapay zeka hemme zady orta çykaryp berip otyr. Lýustrasiýanyň nähili wajyp boldugyny, taryhymyzyň nähili wajyp boldugyny hemme zady orta çykaryp berip otyr. Şunuň üçin başda bir e, näme etmeli? Soragy dogry bermeli. Sorak bermeye öwrenmeli. Yani ha, hakkımızı ne geçen ben e, bir sany videomda şu e, özüm çeken videolarıma yine izarlap e, näme diýen de iz, tekrar tekrar Täzeden izledim. görýäňiz. Näme näme aýdyp geçmen näme şuň bir sany videom bar eken e, näme halkymyz näme üçin diýen soragy berip bilmeýärdi. Ine. Hiç olmasa şu näme üçin diýen soragy berip bilseňiz ildeşler. Näme üçin bizlerin näme üçin bu durmuşda ýaşaýas? Näme üçin biz Türkiýä gelip işleýäs, gulluk gulçulyk edýäs? Şu zat ýazyn ýapay zeka çykaryp berýär şu zatlary. Näme üçin biz bu, bu durma, bu durumlary ýaşaýas? Näme üçin bizlerde e, yani statistika ýok? Näme üçin bizde nüfus köpelmeýär? Hawa. Başyna Bilmiyorum. kiçijik soradan başlap bilersiňiz. Gorkunç bolmaýan, ýönekeý, zyýansyz bir soradan başlap ýuwaş ýuwaş näme edip bilersiňiz. Eger gyzyklanýanlar bar bolsa. Hawa. Buram näme edip, e, şunam aýdaly-da jemläle, Umyda hanym. Hawa, toparlap näme etsek. Ya Ogurlaryň uýkularyny näme gaçyrýar diýen temamyzyň adyny ýörite şeýdip aldyk. Ogurlaryň uýkularyny biziň şu zatlara göz ýetirip bilmämiz, diňe bilmegimiz şu zatlara göz ýetirsek belli bir adam sany şu zatlary düşünip, akyl ýetirip nähili hereket etjegini bildikçe, öwrendikçe näme edip bilýäň-de, kesdirip bilýäň-de. Ve hemmämiziň meselelerimiz hemen hemen ortak diýemi? Hemme kimde de, mysal üçin pasport meselesi hemme kimde de bar. Hı. Şeýdip owa lýustrasiýa geçirmegiň gereklidigini, owa, bizde ýurduň ýoklugyny, bir ýurdy täzeden gurmalymyzy göz ýetirip başlanymyzdan soň owa, şu wagtky jenaýatçy topar üstü bolsun tapawudy ýok. Nemeler ukulary gaçýar. Umyda hanym. Tamam. Bulary ortaya çıkması, yüze çıkması bu zatların uykularını kaçırar. Halkımıza böyle ekrana çıkıp bu zatları kana, bunyalı kanallar açıp her dilde, farklı dillerde açıp e, ekrana çıkarıp görkezmemiz, halka sunmamız, bizlerin ekrana çıkıp bu, bu zatları aýdyp düşündirmemiz bunların uykusunu kaçırıyor. Owa. Kaçırmalı. Kaçırmalı. Owa. Bunda jemläp bilers Umyda hanym. Ildeşlerimize ýat etmeli. Yok. Owa. Ildeşler soraglaryňyzy ýazyň. Eger hakykatdan hem peýdaly bu bir gepleşik bolan bolsa like basın. Başkalarına da gitmegine e, nemedin vesile bolun, sebäpkär bolun diýelim. Exile Lab kanalymyzy da izläň. Owa, ilki görüň, hakykatdan hem peýdaly bir neme bar bolsa, bilgiler bar bolsa, ondan soň kanaly paýlaşyn, like basın. Hiç bolmanda görüň, özüňizi gelişdiriň diýeýin. Aa, Şurada e, sadece canlı yayında komentariýa yazmak nämemdi. E, kana videonun aşağına da komentariýa yazsalar belki soraklary bardyr. Bundan soň nähili haýsy temada gürrüňdeşlik geçireli ya da e, haýsy temany e, näme ele alalymmy? Şuň ýaly bir soraklar bolsa ya da özleriniň bir pikirleri bolsa, düşünjeleri bolsa ýazsyn ildeşler. Hmm. Ýazyp bilersiňiz. Owa, owa. Soramak hökman e, wajyp. Wajyp sorak soramaly. Her kimin hem e, sorak soramak hakkı bar. Hmm. Seni bir biri sorak soran wagtyň seni bu kanuny bozýan. Ýa-da sen e, kanundan çykdyň deme haky ýok. Çünki sorag soramaga, ýani bilmedigiň zady sorap bilýäň. Bu seniň haky, doğal hakkyň bu. Hmm. Garşy jenaýatçy toparyň gorkaklygyny şu ýerdenem bilip bolýar-da. Şeýle bir soraglar soranyňda eýýäm üstüňe ylgaşyp patanak atanak diýen ýaly Umyda hanyň başyna gelen ýagdaýlar. Gaty gorkýarlar. Erbet gorkýarlar. Onda sorag ýok bolsa Abdurrahman bey jemläp bileris. Onda geleniňiz üçin sag boluň, Umyda hanym. Pikirleriňizi aýdyp geçdiňiz. Sizem sag boluň çagyranyňyz. Siz çagyryp duruň, ýadymdan çykanlary ýadyma salyp duruň. Men soraglardan beter has-da nemelere yzygider goşant goşýanlara sag bolsun aýtjak. Eee Taýda laýk basyp paýlaşýanlar aýratyn. Ondan soň häzirki janly ýaýynymyzda e, pul kömegini goşanlar, goşantlaryňyz üçin sag boluň. Toýlarda gaýtsyn diýeýin. E, bu gezekki goşant goşanlarymyz Umyt Umyt Bey, Leon Ibo lakamly ildeşimiz, birem Jennet hanym adyndan ugradylypdyr. Kisäňize bereket. Sag boluň. Bolsunlar. Ben de sag bolsun aýdym. Kisäňize bereket ildeşler. Ildeşler.